Salam jany sesimiň agzalary hormatly wideo görüjiler ine bu gün bizem birnäçe owadan söýgi barada mähriban käbelerimizi wasp etýän barada goşgular getirdik bu günki gepleşigimize ýadyňyza düşýän bolsa Gammar halypamyzyň geçen sanlarda ejem bilen kakam barka dünýede diýen bir owadan goşgy setirler bar. Dünýede iň bagtlylaryň biridim. Ejem bilen kakam barka dünýede. Olaň ownuk-uşak duzuny iýmedim. Ejem bilen kakam barka dünýede. Gitmese-de yzda baýlyk zat goýup. Ýaşadylar. Ile ýagşy at goýup. Kösenmedim nan, suw, odun ýok diýip. Ejem bilen kakam barka dünýede. Erkana guş ýaly saýran ekenim. Mahal-mahal bolsa aýnan ekenim. Näme üçin gadyrlaryny duýman ekenim. Ejem bilen kakam barka dünýede. Durmuş ýumagyny sarapdyr olar, Geçmişe, geljege garapdyr olar, Il-günüň derdine ýarapdyr olar, Ejem bilen kakam barka dünýede. Indi her günüm ýüregimem gysyp dur. Gam-gussalar gelip meni basyp dur. Günem dogup, ene-atasyz ýaşyp dur. Tapyp beriň, başlaryma täç edeýin, ellerimiň aýasynda saklaýyn. Ýöne nirde? Ejem bilen kakam ýok-da dünýede. Hormatly Jany sesimiň agzalary, ine siz üçin Owadan biwepa diýen söýgi setirlerini ýerine ýetirip bereýin. Diňläň, dynç alyň. Öçensoň söýgüniň alawlan ody, Kineler ýürekde nagyşlanmaýar. Söýgi bagyşlaýar juda kän zady, Ýöne biwepalyk bagyşlanmaýar. Şeýle bir, şeýle bir ökünersiň soň, Saňa bolan päk söýgümi harlasaň. Özgelere bagş etmedik duýgymy Duýgularyňa teşne edip harlasaň. Seniň sözleriňe örklenen söýgüm Syratymy alyp gider asmana. Meň perişdäm ýalan söýgüň bagyny Geler onsoň gazap bile kesmäge. Soň şol pursat meni göresiň geler. Emma, emma meni düýşüňde-de görmersiň. Birdanam gözýaşlam ýagar zemine, Sen olary basmaga-da dözmersiň. Soňky pursat göz ýetiren çagymda, Özge kişiň tutmajagymy deregmi, Gelerin gaşyňa görer gözleriň, Gözlerimde paralanan ýüregim.